Bu Farhat Orafy'nda 2 tane boçkaçı bar. Aha. Boçka Bızmık bilen. Bızmık bilen cızlık demem beni. Siz mi koydunuz sonra adı? Oo. Bızmık bilen Cızlık. Şu ideyanı tapan kim özü? Farhat Orafy'nda 2 tane boçkaçı aldı, soň hemme kim boçkaçı aldı da. Birinci Farhat. Birinci toga Farhat tapdy ol. Farhat Oraf. Emmesi boyuna alaymandyr. Şu iki oğlanım yanında oynadı başta. Oynadı ve hemme kim bir kere gördü erkek adam oynamalı mı? Yok şu adamını aýdýarlar. Mesela Yok öğrenişti o adam. yok 10 adamdan 1 adam ya 2 adam negatif aýdýar Amerika adam. Ama başta 10 adamım negatifti. Başta o Doğru mu? 10 adamım negatif. Erkek adam oynamak gelişemez zaten toyun ortasında. toýlar özü haýyş edýär da o. Oysanıza. Olar oýnajak, özlerem şolar bilen bile oýnajak bolup neme diýär? Haýyş ededi. Şu ideyanı tapan kim özü? Boçkaçılara tapmak. Yok. Derk boldu, soň boçkaçı. Hemme kim boçka getir başladı toya. 2 sany özüm. Çizdi köpür. Ideýany toýa geldiler, bir toýda dogry geldi. Olaram özlerem sorady, bizlerim şuň geldi, ýanyňyzda çykaly zat dep. Ha, boş Farhadam neme bir toý barlak gördük, goýduk. Ama gelişte. Geldik, goýduk, olaram neme dip durda, şeýdeme videolaram tutdy.